Hawa, hormatly ildeşler. Käbir şahyrlarymyzy şu ýerde belläsim gelýär. Bu şahyrlary men öz gözüm bilen görüpdim. Ýatan ýeri ýagty bolsun, häzir biziň aramyzda ýok. Çary aga, Çary Aşyrow, Seýitnazar Seýdiýew, Berdinazar Hudaýnazarow, Kerim Gurbannepes. Kerim Gurbannepes beýik biziň şahyrymyz, uly şahyrymyz. Keplänini kepinde diýseň many batdy. Adam pahyryň ýadyna düşýär şo günler uniwersitetiň töwerekleri kitap satýan bir magazin bardy gapdaljygynda. Käwagt şo ýerde görerdim. Ýazyjylar soýuzy bardy gapdalynda. Ondan soň ol neme gazet Magaryf gazetiň gazet çap bolýan ýeri bardy. Edebiýat sungat we başga gazetler Prawda. Ondan Umuman ýada düşýär o günlerim. Şonda Berdinazar Hudaýnazarow aýtýardy, Hawa, ejem pahyr bir bölejik çörek berýärdi. Diýseň garyp günümiz bardy, ýeter-ýetmez ýagdaýymyz bardy. Bir tarapdan uruşdy, bir tarapdanam açlyk, şonuň ýalam daglarda keýikler gezip ýördi. Emma hiç kim şu keýige degmerdi diýerdi. Aýtjak bolýan zadym, kada-kanun bar ýerinde, bir disiplin bar ýerinde, bir döwlet sylanýan ýerinde, bir halk sylanýan ýerinde kada-kanun döreýär, kada-kanunam bolýar. Oňa mysal şu kada-kanun indi Kanadada aýdaýly, garrylar, ýaşlar, indi galyrar pensionera işläp bilmeýänler ýa maýyplar, elagyr, bilagyr ýa başga ýagdaýlary bar, indi işde şikes diýýärler. Ondan soň olara döwlet tarapyndan kömek edilýär. Ýa iş tapyp bilmeýänlere edilýär. Ol döwlet öz jübüsinden berenok ony. Ol ilden, halkdan nalog alýar. Maliýat diýýäs biz parsça. Nalog diýýäňiz orsça. Şon ýaly. Taks diýýärler bärde. Alýarlar ilden. Ondan nähili bolýar ol garrylardan ýa-da ýaramaýanlardan nähili taks alýarlar. Ol düşnükli zat. Ol ol adamlara iýmeli bolýar, içmeli bolýar. Aňry-bäri magazinden satyn almaly bolýar gerek zatlaryny. Şo gerek zatlaryň hemmesinde sen nalog tölemeli. Maliýat tölemeli. Şo maliýatdan gelip ýene saňa iýdirýär, saňa ýene içirýär. Öz üstünden harç edenak, ol nebtinden ýa gazyndan ýa pagtasyndan ýok. Ýok on ýaly däl. Girdeji köp girýär döwlete. Emma gynansagam başga zatlar harç bolýar. Oňa mysal öz düşünikli zat. Woýennyý, nizami diýýäs biz, woýennyý, urşa zada, ýaraglara zatlara gidilýär. Harç edilýär. Başga ýagdaýlara harç edilýär. Özüň gowy oňa zatlara düşünýäňiz, bilýäňiz. Indi bärde Şu aýdyşym ýalak, aýtjak bolýan zadym, biz öz ata Watanymyzda, öz ilimizde, günümizde hasam parahatçylygyň gadyryny bilmeli. Dogry, men eşidýänem, görýänem, habarymam bar, ilim-günüm aç gezip ýörenem bar, dok gezip ýörenem bar. Doklar-a beter baýap barýarlar, garyplaram beter garyp düşüp barýarlar. O garyp düşüp barýarlaram alaçsyz gitmeli bolýarlar, başga şäherlere, başga ýurtlarda iş gözlemeli bolýarlar. Şu taýda-da işlemeli bolýar. O, o taýlarda-da işden horluk çekýärler. Döwlet gollanak, bärde, bäriň kada-kanuny ýalak o taýda ýok. Emma türkmen döwleti şu ýagdaý döredipdir, kim gitjek bolsa daşary ýurda işlemek üçin gidip sen arkaň gidip işläp bilýäň, gazanç edip bilýäň, ýurduňy öwüp dolanyp baryp bilýäň. Ol däl ki, sisteme ýa öz döwletiňe, öz halgyňa garşy çykyp ýa syýasatyna garşy çykyp daşary ýurtdaky möjekleň oýnagy bolar ýaly. O gidip, gelip ýören men tanyýarlem, görýärlem, bilýärlem bar. Watana barýarlaram, gelýärlerem, işläp ýörler, oglan-uşagynam üpjün edip ýördi, hetda aýal maşgalalaram. Gidip işläp gazanç edip ýörler. Alaç näme? Alaç näme? Sen işlemeseň, gazanç etmeseň saňa döwlet medip bermeýär. Dogry bir döwletler berýär. Bu döwletler diýýänim Kanada ýa-da Ýewropadaky Germaniýa ýa Şwesiýa. O-da saňa dämi hem hemme ýagdaýyňy üpjün eder ýaly berenak. Iýmek üçin, içmek üçin bir eger jaýyň ýok bolsa rent üçin o ýagdaýlara bir adam bar bir kömek bolýar. Bu seň gapdalyndan isleseň islemeseň işlemeli bolýaň. Gazanç etmeli bolýaň. Emma dogry ýagdaýda. Şonuň üçinem biziň isleýänimiz biz daşary ýurtda ýaşap ýös, biz ilimiz günümiz aňymyz düşünjemiz ilimiz günümizde. Dogry biziň aýagymyz bärde. Ýüregimiz watanda, ilde, günde, doganda, garyndaşda. Birine bir tiken degse şoňa adam ýüregi agyrýar. Nämäň esasynda? Sebäbi biz şolaň arasynda ýaşapdyrys. Iýipdiris, içipdiris. Begenen wagty begenipdiris, gynanan wagty gynanypdyrys, ýas wagty gidip ýasa gidipdiris. Toý wagty toýa gidipdiris. Oturyşypdyrys. Biziň hiç hili başga ganymyz ýok. Bizem başarýas selpekläp, onuň-munuň gulagyny kesip käbirleri ýalap, allap, äý, uly-uly maşynlar edip, uly bir, uly bir ýagdaýlary döredip, özümiz zat edip, eý, bir bolmagysyz ýagdaýlary döredip däm bizem başarýas. Emma biziň ganymyzda ýok, biz ine edip bilmeýäs. Baş taýda-da, gulak kesip ýören, onuň-munuň puluny alyp ýören, Ony okuwa salaýyn, ony işe salaýyn, ony palan edeýin, palan zat edeýin, palan pimizan diýip, puluny alyp gaçyp gezip ýörenler bar. Muň hökmän oň ýeke-ýekeden adyny tutmak. Men öňräjik belläp gezdim, belläp geçdim. Nurnepes Nurjanow diýip. O Amerikada ýaşap ýör. Nämäň esasyna gerek boldy? Ki meň meň elimdäki puljagazy oglanuşagym okutyp ýön alyp dämi menem o oglanuşagym begensin diýip maşyn aljak bolýan pulumy gidip dämi gürüm-jürüm ýitim bolýar. Oň üstünede sag bol bagyşla men ýalňyşypdyr zat diýip dämi sen ýa yzynda ibermeýär. Ibermerem. Oň sebäbi näme? Eger iberjek bolsa, eger dogry ýaşaýan bolsa, öz topragyňda-da sen dogry ýaşap bilýäňä, onuň gulagyny kesip bilmäni bilýäňä. Bizem ýaşadyk-a şol ýurtda. On bir ýyl ýarym, on iki ýyl ýaşadym. 1983-nji ýylda 25-nji maýda girdim. 2005-nji ýylyňam on üçünji septambrynda-da çykyp gaýtdym. On bir ýyl ýarym ýaşap. Emma hiç haçan bir adamyň gulagyny kesmedim, allamadym. Başarsa ajam boldum, horam boldum, öýümde bir döwüm çöregem bolmady bir gün käbir ýagdaýda. Tä iş tapmartdym. Işlikden kynçylyk çekertdim. Öýüme myhman geljek bolýardy. Öýümde bir sany döwüm çörek ýokdy, başga zatlaram bardy. Ýene şo türkmençiligiň ýene şonsy gowy, aňyrdan özi boş gelmäý diýip bary özüni çöregi bilen getiripdir, gyzynjak çörek. Eý, men diýdim, Hudaý-a diýdim. Men utanyp otypdym myhmanymyň öňünde diýdim, nähili muň öňünde çörek goýan çöregimem ýok diýdim. Biziň türkmençiligimizde ýok gelme diýmer ýaly. Geliber diýýär, gel çaý suw içeli diýýäs. Biz sylaýas, hormat goýýas, myhman gowy görýäs. Öz ganymyzda bar. Şu taýda-da şoň ýaly. Şu taýda-da şo goňşularym geň galýar. Siziň medeniýetiňiz başga tüýsli medeniýet diýýär. Biz bir zat kep kep bolsa-da, gürrüň bolsa-da, bir zat tapan bolsagam, bir zat iýmän içmeli bolsa-da, şony näme oturyp bile iýesimiz gelýär, bile içesimiz gelýär, bile gürleş gürrüňdeş bolasymyz gelýär. Bile paýlaşasymyz gelýär. Derdimizem şeýle, ajy günümizem şeýle, süýji günümizem şeýle. Biziň topragymyz şon ýaly. Srednýa Aziýa şon ýaly. Indi bular Eziýa diýýär. Ha indiki görýän ýaşlar näme iş edip ýör? Ha bir wuz-wuz etýärler, bir siňek ýaly, gara siňek ýaly açan bir gözüň nahar iýjek bolýaň, gawy çekdirme iýjek bolýa, süzme iýjek bolýaň. Siňek ýaly gapdalyndan ziň-ziň edip gelýärler. Nämäni ýetirjek bolýaňyz siz? Nämäni aýtjak bolýaňyz? Indi gelip-de Günbataryň oýnagy boldum diýjek bolýaňyzmy? Ýa şeýdip bir ýurda zyýan ýetireris diýjek bolýaňyzmy? O pikirleriňizi aňyrda goýuň. Sistemi, ýurdy seň meň elimde däl. Seň eliňde, meň elimde bolsa, onda-da goýmaýarlar. Oňa arkaýyn bolaly. Biz etjek bolýas şony. Edip bilmeýäs, edibem bilmeris. Edip bileris, haçanda döwleti döwlet goldasa. Sylasa, aragatnaşyk gowy bolsa, başga ýagdaýlardan edip bolar. Onda Şir dädem ýadlasym gelýär. Wahedini ýatlasaň bolýar, Jurjanini ýatlasaň bolýar, Mahtumyny ýatlasaň bolýar, Hekim Şahnazini ýatlasaň bolýar. Abdylla Gyzylly ýatlasym gelýär. O günler men hiç haçan ýadymdan çykanok, çykmaram. Sebäbi men habarym bar o bolan ýagdaýlardan. Eşitdim o zatlary o şo şo ýaşlarda. Bary-ýogy on sekiz, on dokuz ýaşymda. Näme iş etmeli? Olar başardy düzeljek boldular. Olara öýsüze öý berjek boldular. Işsize iş tapyp berjek boldular. Ýersize ýer berjek boldular. Hany indi o zatlar? Bir rewolýusiýa bolýar, bir üýtget gurmak bolýar, bir garaşsyz bolýar ýa bitarap bolýar. Bir halkyň, iliniň, günüň bir ýagdaýyna seredilýär. A şu ýurt nähili bolup dämi sen 50 ýyllap höküm sürüp ýör. 40 ýyllap ýaşap ýör. Emma bu ýurtlarda Ýewropada rewolýusiýa bolanok nämäň esasy? Ýaňky ýeňillikler we aýtjak bolýan zadym. Nalog, maliýat alýa ilden günden baýlardan berýä garyplara garyplaryň agzyny ýapýar. Menem şon ýaly. Menem eger şu taýda şu ýagdaýlar maňa seredilmedik bolsa, şu ýagdaýlary maňa üpjün edip bolsa, men nähili ýaşamaly? Nähili oglan-uşagymy üpjün etmeli? Nähili iýdirmeli, nähili içirmeli, nähili okutdyrmaly? Kemçilik hemme ýurtda bar, ýok däl. Diňe meň ata watanymda, ilimde-günümde däl. Baran ýurduňyzda-da, Türkiýede bolsun, Owganystan bolsun, Yrak bolsun, bu gözüňe dönen günbatar, a bejerjek bolup gaýtam ýykyp otyr taýda. Bejeribem bilmer. Sebäbi ol syýasat. Emma käleri pikir etýärler, hawa, bize bir demokrasiýa getirer, biz ýurdumyzy parahatçylyk ederis, a biz bararys, o taýda ýolbaşçy bolarys, ýurda eýe bolarys, ilimize-günümize hyzmat ederis falan. Ol ol ýaly gulak aldamany, boş sözleňi aňyrrakda goý. Indiki ýaşlaryň düşünjesi bizden köp. Olar gowy bilýärler, gowy bil düşünýärler, bilýärler nämäň nämedigini, nähili oýundygyny. Haçanda daşary ýurda gelýärler, kynçylyklaryny çekerler, ondan düşünýärler, hä, biziň ýurdumyz şuny ýaly ýurtmyş dogry diýýär. Sosializm döwründe käbir ýeňillikler bar. O nobata durýarsyň, oçura diýýär, oçur diýýän indi orsça. Nobata durýarsyň, gerek wagty şo nobatyňa görä maşyn berlerdi, jaý berlerdi, iş ýer berlerdi, üpjün ederdi, döwlet serederdi. Nämäň esasynda? Döwlet serederdi. Döwlet baýlygyň esasynda serederdi. Neftiň, gazyň, pagtaň baýlygyň esasynda. Döwlet diýenim o döwür Moskwa çözýärdi hemme zady. Şu wagtky bizde Tehran çözüp ýör. Ýa-da Owganystandaky dogan garyndaşlarymyzy meselesini Kabul çözüp ýör. Ýa Yrakdakyny Suriýadaky Demeşk çözüp ýör. Neme, Bagdat, bagyşlaň. Siriýadäkini Demeşk çözüp ýör. Biz bu taýda bir käbir zatlaryň oýnagy bolýarys, jan pedasy bolýarys. Şonuň üçin biz näme iş edip biljek, elimizden näme iş gelýär, şony etjek bolmaly. Mysal üçin, meň elimden gelýän zat ata Watanymyň baýdagyny galdyrmak, ata Watanymy ilime-günüme tanytmak, ata Watanymyň, türkmen halkymyň medeniýetini tanytmak, bolup geçen ýagdaýlary indiki nesillere sapak bermek, bu şo ýagdaýlarda biz nähili nähili göreşipdiris, nähili göreşýäs. Elimizden gelen işleri edibermeli. Oýnak diýip o oýnak bolup ýörmeli däl. Menem şu ýerde hiç hili partiýa ýa syýasy meseleleriň zatlaryna goşulyşamak, goşulyşjagam bolamak. Emma öz tejribämi, bolan ýagdaýlary Facebookymda, Youtubeda goýýan. We goýarynam. Deňiç şu zatlar menden ýadygärlik galsyn indiki nesle. Käbirleriňiz pikir boýunça dogrudyr, käbirleriňiz boýunça nadogrudyr. Ol öz siziň pikir edişiňiz, öz düşünjäňiz. Men siziň göwnüňizden turjak bolup, ýüregiňizden turjak bolup men siz bilen iş salyşyp bilmerin. Daşary ýurtdaky oýnaklar. Men öz ýurdumy, öz topragyma garşam gidip bilmerin. Hiç haçan men ýaragymyň ujuny öz ýurduma, ata Watanyma, ilime-günüme tutmaryn. Nämäň esasynda tutmalymyş ol? Men o Watanyň ilini, ilimiň duzuny iýdim, çöregini iýdim, ulaldym, okuwysyny okydym. Köp ýagdaýlarymy şo ýerde geçirdim. Hä indi gelip bir daşary ýurtdan oýnaklary bolmaz. Her döwlet öz bilenini etýär. Onda Iran döwleti etýäni metjit gurmak, metjit gurýar iline, gününe, zadyna, o taýda bu taýda propaganda etýär dini düşünje. Ol hökümet şoň elinde. Sebäbi Yslam respublikasy. Yslam. A biziň elimizde bolsa biz näme ederdik? Ylmy tarapdan, nukdaý nazardan serederdik. Başarsak, ýersize ýer bererdik, öýsüze öý bererdik, işsize iş tapyp berjek bolardyk, sowatsyzy sowatly etjek bolardyk, bir hakyky bir durmuşa getirjek bolardyk. Ne ki ýalançy dünýä. Näme kemçilikler bar, o ýagdaýlara serederdik. Nädip şo ýagdaýy düzeltip boljak? O-da öz pulumyzy öz jübimizden däl, öz halkyň öz pulundan. Şuny ýaly bir nalog alartdyk döwletden ýa-da döwletiň öz baýlygynyň näçe prosentini ilimize günümize paýlartdyk. Siz näme üçin aýraçylyk çekip ýörsüň, näme üçin? Nämäň esasynda bu sawugyna jyda, bu ýagyna jyda, garyna jyda, medeniýetine jyda, başga ýagdaýlaryna jyda näme bi? Men biz iki gezek dünýä geljekmi? Bolar bolmasa käbir ýagdaýlar kanunlara görä biz oňa juda Ştada-da görýäs bir ösüp barýan zat ýok köçelerine seret. Köçeleriň gurluşyna seret. Maşynyň maňa bolsa bir 5 aýda dargaýar. Dogry bir arkaýyn göçe köçeden gidip bolaň aga neme narkotigiň ýsinden, geroiniň ýsinden, neşäň ýsinden. O ýaşlar çekip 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 ýörler näme diýýänini näme etýänlerem bilenok. Ýaş kellelerem bar eline-de ýarag alýarlar onalaki polis tarkyllatyp öldürip goýberýär. Onam aýtýarlar habarlarda. Ýurtdan-a gaçyp gelýärler ilinden gününden dogandan garyndaşyndan hossarlaryndan. Bir oglan uşagymyz ösdüren okudaýyn zat edeýin diýip. A bir ýurtda-da bolsa olaň peýdasy bolýar. Görüp otyň. Bolýan jenaýatlary eşidip otyň, görüp otyň. Hiç hili etjek alajyň ýok. Hemme zat kagyz ýüzünde. Käşgä bir öz ýurduny düzelden bolsatdy, öz ýurdy bir görelde bolan bolsatdy başga ýurtlara görä. Halkara kada-kanuna bir boýun eňýän bolsatdy, Birleşen Halkara Guramasyna boýun eňýän bolsatdy, gülala-güllük bolan bolsatdy. Onda şaltak atsa bolardy biziň ýurtlarymyza. Biziň ata Watanymyza, ilimize-günümize. O-da ýog-a özlerinde. Aý hawa-da, aýtsaň aýdyp oturmaly zeýrenýän ýaly, başyňyz dik bolsun, janyňyz sag bolsun. Gaýrat ediň, biziň elimizden geljek kömek bar bolsa, aýtjak zadym şi, ösen ýurtlara indi ganymat ýurt diýeýin-le. Ganymat ýurtlarda şu taýda üç ýyldan soň eliňe graždanlyk berýärler. O-da ekzamen tabşyrýaň. Sen işläp berseň, näme iş edip berseň, olary yzarlaýarlar. Hawa. Ýagdaýyň gowy däl bolsa, ýagdaýyňa seretýärler. Ýeňillikler bar. Emma oglan-uşagyňy okutjak bolsaň hasam gowy. Emma oglan-uşagyňam ertir gün ştat uýgunlaşyp, ştada galyp, ertir gün näme bolýar? Bulaň adamsy bolýar, soljur diýilýär ýa sallat, ýa-da dämi şolary indi şu wagt Owganystan urşunda, Yrak urşunda başga ýerde ulanýarlar. Erteki gün sen-ä geç gitýäň, indiki seniň hem ulanýarlar. Bular hemme zadyň pikirini eden. Hä, özlerinden peýdalanyp bilmesek, erteki gün gelejekde olaryň şondan peýdalanarys diýip. Sen okuwy ýokary okuw jaýam gutar, ýokary okuw jaýda-da şon ýaly sen näme isleseň islemeseň şolaň iş berýän aýlyk bilen işlemeli. Şonuň üçin hem her ýyla näçe gezek iş taşlaýyş bolýar. O-da öz şahsy däl. Profsoýuz ýaňy siz sendikaň tarapyndan. Aý bolýa diýip bara şony bir azajyk aýlyjygyny bir galdyr ýaly şo ümsüm bolsun sesini galdyrmasyn diýip. Ýöne men bu zatlary aç-açan aýdyp otyryn size. Aýtjak bolýan zadymyz nirde bolsaňyz başyňyzy alyp çykyň. Ol ikinji jahan döwür urşy döwür däl bu mat. Dogry ýarag bilen uruşanok bu mat ekonomiýanyň uruşy. Bu mat diňe adamlaň aň düşünjesinde bergisini bermek, garnyny doýurmak, oglan-uşagyny okutmak. Hasam gynanyşýar. Nämäň esasynda? Sebäbi öňki döwür ýok. Sosializm diýen zat ýok. Liberalizm häzir. Baýlar baýrak gitmeli, garyplar garyp düşmeli. Bir oturyp bir birje kanalyň özüni bir döretsille, şu taýda-da ýa o taýlarda. Döretsille iliň näme, halkyň näme derdi bar? Nähili şony derman edip bolýar, nähili şo meseläni çözüp bolýar? Edip bolýar-a, kynçylygam däl, hiç döwlete-de zyýany ýok, bir köp zyýany ýok. Gaýtam döwlete peýdasy bar. Näme üçin? Ol adam ümsüm bolýar. Mysal üçin, şu taýda meň kemçiliklerim bar, käbir ýagdaýlarda, zatlarda. Indi birinji gün, dokuzynjy, ikinji gün Dokuzynjy maý bolýar. Meni çagyrýarlar bir ýygnaga. Men aýtdym şu wagtdan maňa bir adwokat gerek diýdim, birem terjimeçi gerek diýdim. Sebäbi aýtjak sözüm aýdar ýaly. Men bilýän käbir zatlardan başym çykýar iňlis dili boýunça. Emma käbir aýtjak sözleriňi ulanmak, şu sözüm, sözüm, sözlemi ulanmak dogry, bulaň gulagyna ýetirmek o gürrüň başga tüýsli. Açyk aýtýan. Kitaphanada ýygnak bolsun ýa-da dämi başga ýagdaýda bolsun Açyk aýtýan. Halamaýarlar, halamasynlar. Men özüm halatjak bolup gelemok. Bular bilen goja garyndaş boljak gerek bolanok. Öz kada bar, kanunlary bar, kada-kanunlaryny amala aşyrsynlar, boldy gitdi. Men bir bu bosgun. Men bir şu taýyň bir graždany. Graždanyň näme hukugy bar? Bosgunyň näme hukugy bar? Şu hukuklaryna görä şu meseläni çözsünler. Aýtsynlar şeýle-şeýle şu ýagdaý diýip. Bir sany fakt tapsyrlar-da ine şu şeýle sen nadogry aýtýaň bize töhmet atýaň diýip. Men menem o üýşürip ýörün kagyzlary. Dokumentleri üýşürip ýörün ine ine şu etmeli işleriňiz diýip. Emma bir şahsy meselämi men döwletiň işine gatyşamok gatyşjagam bolamok. Men kim? Men bir watanym bar watanym bar we ýene watanymyň ady bar. Watansyz ýaşap ýör. Ilsiz günsüz ýaşap ýör. Doganyň garyndaşsyz ýaşap ýör. Onuň üçin men göz ýaş tike tikemak. Göz ýaş tikmerinem. Sebäbi imanym bar gelejege. Göreş şu. Biz durmuş şunuň ýaly tertipledi. 38 ýyl bizi şeýle tertipledi. Terbiýe etdi. 38 ýyl boldy indi şu wagt Iranda rewolýusiýa bolanyna. Başdan soňuna çenli näme bolany, nähili ýagdaýlaryny nähili aýdyp bilip biljek. Bu madda aýdyp otursam dogry hem siziň de näçe saat wagtyňyzy alar. Belki bir wagty gelsin, amat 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 wagty bolsun, açyk aýdaryn. Gerek bolsa türkmen dilinde, gerek bolsa pars dilinde, gerek bolsa iňlis dilinde, gerek bolsa ors dilinde. Şu esasy ýetirmeligini halka ili güne ýetirer. Eý watan watan. Näme diýeýin. Iliň günüm, dogan garyndaşym, hossarlar. Ençeme ýigitler geçdi uruş sebäpli, ençeme ýigitler geçdi syýasat sebäpli, ençeme ýigitler geçdi rewolýusiýa sebäpli. Häý ýurt, häý türkmen türkmen, o ýurtdan o ýurda, o ýurtdan o ýurda gaçyp gezip ýörler. Häzir güne çenli şeýle. Ýigrimi birinji asyryň başynda gezip ýörüs. Emma gynansagam on ýedinji, on sekizinji asyryň pikirleri bilen. Näme etjekler? Öz jana-jan dostuňy, duz-çörek iýen adyny saňa duşman edip goýarlar. Seň durmuşyňy bulaşdyrýarlar, özüňi bulaşdyrýarlar. Dostuňa aýtsaň, dosty ýok diýerler, şu ýerden gelip çykýar. Başyňyz dik bolsun, nirde bolsaňyz, janyňyz sag bolsun, oglan-uşagyňyzda guwanyň, mydam gapyňyzda toý bolsun. Etjek arzuwlam, ýagşy niýetlem şü. Nirde bolsaňyz şol. Ýöne men hiç zat pikir etmeýärdim türkmen sähra ýagdaýy. Ýürek daşdaky ýurtlarymyz iň beýle bir kyn ýagdaýa düşdi indi. Uruş bolan bolsatdy, biziň ýurtlarymyzda uruş näçe ýylyň içinde boldy-da Iran-Yrak urşy. Dört ýylyň içinde gutardy. Näme netijesi boldy onda? Näme netijesi bolmaly? Ençeme ýigitler deň-duşlaryň gitdi aradan çykyp. Yzy näme boldy? Yzy halk il-gün gowy ýaşap otyrmy? Gurply ýaşap otyrmy? Hiç hili mesele ýokmy? O taýda narkotik paýlanmaýarmy? Gaýtam bir ýurtlardan beter o ýurtlarda. Hemme zat oýnap oturan mafiýa. Syýasatçylar. Adam käbir zatlara aň pikirini ýetirýär, emma elinden hiç zat gelenok. Eli daňyly, aýagy daňyly, dili lal bolmaly, gözi kör bolmaly, gulagy ker bolmaly. Hiç zat görmedik, eşitmedik sen bolmaly. Şeýdip bilseň ýeriň ýüzüni ýaşap bilýäň. Ýogsam o ýurtdan o ýurda göçüp ýörmeli. Ykballarda nätjek. Başyňyz dik bolsun.